Hazdayda ötön alsam meret bıçağından çürüyüp, atlandan çürüyüp, kıydımak dolağını iberttir yaşlıları. Ben de sen olakkan yaşlıyım, olansan maslahat salmana geldim. Aslına kava oğlan, bir-birine de malatip. Sen evet güzel uladar neymi, güzel ayt da, kıydın ayt da. Güzel inni nämetjek, enaň ataň näme diýdi? Hiç zat diýmedi mi? Dogrusu enem bilen gurrun edemek, atamyň da näme diýjegini bilemok. Näme kıyıldı, sesini çıkmayata. Zat ýok ejejaň gurrun edip otyr. Ayırından mısın? Bolun yılla salasına tokuyun. İza kalın nämetçiğe verecek, eve çıkan arslan. 1, 2, 3. Bugün bayram mevi hetedin ejeti, men üyü barmaqam, nänemin ýanyna barýan. Häki dokmu dokuymak ýarsynyň netijesini gurrun beripdir. Ýa-da akşama zähmet çekip, öz himmetimiz bilen dokmany dokuýup başladyk gyýdyp. Han sargyn berjana. Närejem bir tutluk halana kadar yüp gerek. Köplenç tutluk halin iğni 3 metr, boyu 4 metr bolýajana. Bir tutluk halin medennesi erişini 13 kilo yarım, sargı 6 kilo, qara belen melani her gaýsy medennesi 9 kilo, aqda 4 kilo yarım, gazyl 2 kilo yarım bolýar. Elsin yani moya, halat beresim gel yara, cana lele. Ki begen ýan mogamyz, hoş mogamyz, dogan garnaşlamyz, goňuşlamyz halini görmäne el saçakly gelýärdiler. Beteri begen ýatdyk. Ýöne tutluk halini dokuýan, bilmeýän gelýän bolsa, gyýylan birisi bildirjek bolup sargyny şoň tarafa oklaýardy. Gözil, gümeni yan daýyň gelipdir. O häk terannek daýyň näme? Dur havlygma, aýgul şoýmaň berim ber. Al. Yok, Toniyan. Toniyan ayırtan. Getir ödüm alar. Bana ötedi. Nigaran mı kayttım hevere? Berekelle ayarlar. Güzelcana tutukluk diyemem. Berekelle mübarek olsun. Ben esnettir. Kıyılan bir hala dinmemdir. Aleykümselam. Güzelcan bağışla, ben bilmiyordum. Dokmayı vurduğunu diye, tutlukluğunu. Eğer bilen ne olsam, kavlatla getirecek ahim. Allah aralarını. Rüvesi de bir halat vereyim ben. İlhamcan, şalin görýärmi? Tutluk halyşy gyýdym. Näne tutluk näme? Tutluk öýe beren gyýda dokuýulana tutluk diýilýär. Bir gyýda gen bolanlany öýde beren bir näçe hala halsa äkdiýär. Türkmenden alana tutluk haldan maksat satlykdan öý halşyp dokuýulýar gyýdym. Şi Türkmenden alanan il hinärini köketýär. Inni şi men halim maňa dokuýulan haly gyýdym gözde. Tutluk haly kesilenden soňra uly bir şatlyk dokmaçy gyýylan arasynda bolýar. Şu şatlaryň içinde hemme dogan garnaş, goňşular goşulýarlar. Bismillahirrahmanirrahim. Qayıllar gelin halin kessim taşır kakayılın kutlu olsun.